Täjistanyň ýokary okuw jaýlarynda bilim alýan türkmenistanlaryň sany şu ýyl çürtgetik azalypdyr. Täjistanyň bilim rehmiýetleriniň soňky sanlaryna görä Duşenbäniň pedagogika universitetinde şu ýyl türkmenistandan diňe 3 okuwçy bilim alar geçmişdi bolsa bu ýerde türkmen studentleriniň sany 1000 adamdan köp bolýardy. Täjikistanyň döwlet pedagogika universitetiniň mugallimi Hobil Zakirzoda bu ýokary okuw jaýynyň türkmenistanlylaryň arasynda ören meşhur bolandygyny aýtdy. Türkmenistanyň raýatlary biziň ýokary okuw jaýymyzda iki ýurdun bilim ministrliklerini arasyndaky ulaşyşyň esasyna synawlary tapşyrandan soň girýärdi. Türkmen studentleri geografiýa, himiýa, fizika we matematika fakultetlerini köp saýlaýardy. Resmi maglumatlara görä Täjikistanyň ýokary okuw jaýlarynda 2000 çemesi türkmenistanly student bilim alýar, olaryň köpüsi pedagogika uruna saýlap alýarlar. 2017-nji ýylda bolsa ýurdun ýokary okuw jaýlarynda 4000 çemesi türkmenistanly okuýardy. Täjikistanda bilim alýan türkmenistanly studentleriň sany geçen okuw ýylynyň dowamında azalyp başlapdy. Şonda täjik resmiýetleri munyň sebäbini türkmenistanly studentleriň öz ýurduna giden soň gaýdyp gelmeýändigi bilen düşündiripdi. Şol bir wagtda türkmenistanly studentler Täjikistanda okumagyň öz ýurduna garandy maddi taýdan has el ýeterlidigini aýdýarlar. Täjikistanyň okuw jaýlarynda bilim almagyň resmi bahasy ortaça 500 dollara barabar. Täjikistanyň bilim ministrliginiň maglumatyna görä şu ýyl Täjikistanyň ýokary okuw jaýlaryna 4000 daşary ýurtly okuwa giripdir. Olaryň arasynda şu ýyl Özbegistanlaryň sany köpülipdir. Diňe bir pedagogika universitetine Özbegistandan 2000 adam okuwa giripdir.